Only Kinjing Films ve Entertainment Private Limited hödürleýär. Ýerdäki ýyldyzjyklar. Yuwaş yuwaş. Haýyş eden yuwaş. Häzir 2 minut. Haýyş eden 2-2den getmeseňizler. Hany durun goý, olar aýtsynlar. 2 minut. Ünseriň näme mesele bar bolsa biz onu çözeriz. Siz näme beýle gyýyrşýaňyz? Nana patakariýaly alagok, asla siz saklap bolunok. Men çagyryp olar ýene bir gedek duýduraýyn. Makhan. Makhan. Serediňle ol ugudy alla. Makhan. Makhan. Hany maňa tüpeň beriň, men ony oýaraýyn. Makhan. Näme? Çağılar çağırın. Jenap goýsy meni geçip bolmajak sümme tokoýlyga uğradyň bolmada gaplan bilen bir gödeniň aňarsyna salyň. Eň bolmanda maýmunlar bilen tan toýny diýin. Ýöne meni şol şeýtanyň eline bermäň. Waq sen gorkok, sen edil diýok şal kelleňi çäge tokmaga taýýar. Sen näme üçin çağılardan gorkýan maska? Bagyşlan hanym, men maskan däl, enem atam maňa mehirlik bilen mathançyk diýipdirler. Ey makray, hany bol çağırsana. Näme üçin men hemişe jebir çekmeli? Aýsaňyz lan. Bugün bizi ýene terbiýelejekler. Näme üçin bize terbiýe bermeli? Ýer bir näme edipdir? Goýsy bizden öwrensinler. Biz olara näde öwretmeli? Boy bir sen bolsana. Yer bolýala birinji gedek däldi. Bu hemişe bolýan zat. Olar iş tapmasalar bizi ýygnaga çağıraýarlar. Mene öýe gidip garnym doýurjak. Ey howa şary, sen basym ýarlarsın. Haçana çağırırlar ka? Hani barıp göreyin? Beýinjilik bolmaň çağılar, näme bolsa göräýär. Näme üçin men hemişe ýumruk ýatsa bolmary? Oho, çağajyklar. Siziň ejeňiz kakaňyz sizi ýygnaga çağırýar. Siz näme beýle seredişýäňiz ha? Bary gutordy. Inni enatalaryň işi gaýtdy. Şolar zerarly kellemdi ýekide taşam almady. Bular näde ýola salmaly? Gör olaň bolan bolşuny. Daýda. Biz biýgüne perişteler. Siz bizi günäkär hasaplaýaňyz. Ýöne ol dogry däl. Görüň o periştejikleri. Hilegärler. On gepleýişi dagy näteňiz? O men oglum, men çağan periştedir. Ana başlanny. Köşeşiň. Yuwaş haýyş edýän yuwaş. Yuwaş. Haýyş edýän köşeşiň. Haýyş edýän. Han çağılar, siz ýene-de jenjil tudurmaga sebäp boldyňyz. Han şu ýerden ýok bolun.
Ağzına bas. Sen hemme tapaklan öwrendiňmi he? Çynyňmy? Howa. Bolýany bar. Bul. Öňe. Rahul. Näme? Gulagas. Aýdy ber. Men köşüm ýyrtyrly. Onu edikçe verip bejersene. Bolýa, oňa ýertir aýdaryn. Rahul. Eýem onuň ýary. Han geçde yat. Ije, ýene 10 minut çık. Rahul. Rahul, sen ejeň näme dinleşdiňmi? Barda yat. Puja, bar senem. Kaka, haýyş edýän 10 minut çık. Basym pelle hana, haýyş edýän. Rahul. Hani, bolsana. Bol. Ýernäm çün ije. Häzirlikçe. Bol Rahul, bol hani, bol. Ey, zyňsana. Hani bolla. Bol ursana ho. Ine saňa. Ine saňa gerek bolsa gutardy da. Wah şeytanlar. Siz näme muň bilen meni öldürjek bolýarmy? Ey Makan, dostum, beýle gyzy berme. Ýarlarsın. Eýsem näme men şahatlanyp tant etmelimi ha? Makan, maskara bolma. Tant etmek gerekkä. Tant etmelimi? Ýok. Näme aýdym aýtmalymy? Tiýsejek, sen näme çakan gen köýnüň idiň? Ýok, lay ol täze ejem ýuwandan soň şeýle boldy. Ejeň aýt, goý ol seni öl gunnow bilen gunnosyn. Komal. Bir ayda iş hakkını 10 geçtirecekler. Onu men jaýyňa ýetne näme diýin? Haýyş edýän oňruryny tapjak bolsana. Oň bile oňuşda bolarly. Ýöne okuň tölew nähil bolarka? Komal. Bar ýogy 10 kun. Ýöne hergedek şeýle bolýarda. Näme de bolsa bir çykarga taparsy. Ey Rahul, sen nire? Ädikçin ýanyna barýan. Gel tigirli alyp gideýin. Ýok, piýada giderin. Ýeri, sen nämeden gorkýan? Yer bolýada. Ali, biziň mektebimiziň nire gedilenje gidýänini bilýärmi? Men onu nireden bileýin. Hani biljek bolla? Harby şäherçemi? Ýok, hani ýene tiýden çykar. Süýji çykarýan kärhana. Bilmedin. Kinostudiya. Näme? Kinostudiya, hezirlik. Işık, kamera, motor. Oğlanlar, köşün ta yitipdir. Näme? Hani men ýanyma min, o şu ýoluň uğruna bardyr, taparys. Ýok, oğlanlar tapdyrmaz. Rahul, biýinjelik bolmasana. Ağlama, tapylar. Geç otur. Rahul, o Koran'ı ver.
Alhane. Sana tüg uýmalymy? Birazajyk. Bolýa. Rahul, hany kögüşler? Soň aýdar. Yer çağılır. Okularyňyz gowmy? Eren gow kaka. Meňem okulam gowy. Berekella. Bugün noý bol tügi ýersiň. Ýetir bolsa, sen gowgorýan somsaňy şirp bererin. Rahul. Rahul, hani men kögüşlem? Gaharyň gelmesin. Olary ýetirdim. O nähili? Tigiriň ýük goýlan ýerinden gaçypdyr. Kaçan men görmändirin. Ertir mektebe näme gitdiň? Ertir men köwşüme ýersiň. Sen ödüň näme? Dinle, sen sapaklaň ýer bilen menki bolsa öýlen. Puja, naharyň hemmesini iýmeli, ýyna getiräýme. Bolýa. Gamal, Näme? men päkim ýeride. Hammamda bolmaly. Eger o ýerde bolsa men soramazdım. Şo hemişeki durýan ýerine de. Haýşejen görsene. Her gün şowur gürrüňde. Hoş eje, hoş. Sag bol gyzym. Gaýdylar, şu gün mektepde barlag boljak. Şoň üçin häzir hatara durup, daş çykmaly. Kitaplaňyzy ýapyň, hatara duruň. Otogdan çykýas. Inniki hatar. Gaýdylar, ýöreýäs. Bolýa. Öňe. Yaxşı. Ören gowy. Hani öňe çyk. Şeýle. Hani dyrnaklaň görküz. Inni gulaňy. Gidip bilersiň. Inniki. Yaramaz. Goý ertirejeň mektebe gelsin. Inniki. Ören gowy. Han gel. Bolýa erwetdäl. Ýöne köwşüň ören hapa. Dyrnaklaň. Bolýa inniki. Dyrnaklaň. Ören gowy. Hanam telefon. Otoga barıň da işi dowam ediň. Hormatly tomaşaçylar, gahrman arka damynyň, biz medeniýetimiziň, edebiýatymyzyň we sungatumyzyň gülläp ösmek üçin hem ähli şertleri döredýäris. Milli mirasymyzy gorap saklamak, baýlaşdyrmak we wagt etmek boýunça giň gerimli işler alyp barýarys diýip aýratyn belleşi ýaly. Türkmenistan paragatçylygyň we ynanyşmagyň watany ýyly bolan 2021-nji ýylda ýurdumyzda insan ruhuny belende götürýän
ajaýyp medeni çäreleri, duşuşuklary, maslahatlary geçirmeklik göz öňüne tutulýar. Şol çäreleriň biri hem Aşgabat Bakara adly gysga gogrumly çeper filmleriň kino festivalydyr. Hormatly tomaşaçylar, Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining Oğuzhan adyndaky Türkmen film birleşiginiň yglan eden Aşgabat Bakara adly gysga gogrumly çeper filmleriň kino festivaly öz işine başlady. Häzirki wagtda döröjülük topory şanly garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllygyna we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanan kino festivaly üçin kino filmleri surata düşürmek işleri bilen meşgul bolýarlar. Taýýarlyk işleri özüniň täsirligi bilen ýaşlarym, ýaşuly neslem özüne çekýär. Çünki halipa şägertlik ýolunyň üstünlükli dowam etmegi netijesinde döwrewap, ilhalar, ýokary hilli filmleri döredip bolar. Hormatly kino festivalyna gatnaşyjylar, Aşgabat Bakara kino festivalyna ködürlenjek filmleriňizi guramaçylyk toporuny iýermäge howlugum. Biz siziň döreden täsirli filmleriňiziň ählisine sabyrsyzlyk bilen garaşýas. Biziň telefon belgilerimiz 49 37 02 49 37 13 49 37 28. Şu günne hilem morta baş alıp çıkart. Ertir näme etmeli? Eger kakam bileýse näme ders? Ey Hudaýjan, özüň kömek et. Haýş edýän. Maňa kömek et. Haýş edýän. Tuja, tizrek, berik gel. Sen näme köpeglendiň? Sen zerarly men okudan giýjek alýan. Ýerime näme etmelim? Sen köwüşleň hasyl bolandyň, men çatylgap bilmedim. Bolýa, ertir giýjek almajak bol. Näme üçin ertir? क्या हुआ बेटे? Näme boldy gyjaga? Men köwüşüm suwa başdy. Indi men Rahula näme diýer? Indi men näme etsem kem? Indi men näme etmeli?
etmeli. इसमें कौन Yeri, hiç yeri korkulat yok, yok kıyım. इसमें रोने Men sen kuşun sudan çıkarayın. Ağlamak gerek gel. Bana bir tayak gerek olacak. Ören goğuy. Yekezemund. Gel veri. ये लो Ine. Al. Bollu mu? Begeniyen mi? Sağ olun cenap. देख Hudaýyň özü çağalara rahim edýär. Olaryň yürekleri asman ýaly arasa bolýar. दिल में है दिखाई देता Hep yine de kaçtı. Tiýdirek. Ýer sen näme etdiň? Köşüm ýaba kaçtı. Sen köşüň deralym bollum maga käýýär. Gyýdylaram üstümden gülüşýärler. Hemmetine de sen günäkär. Ýene de maňa gaharlanýaň. Men barp hemmetini kakama aýtjak. Puja. Biz bir çykalyga taparys. Ýöne kakama aýtma. Baýda oň aýlygyny kepde giýçi berýärler. Sen düşünýäňmi? Yer bolýa, häzirlikçe. Bolýar. Sen näme üçin giýjak alýaň? Men sagtaý kögüşüm ýaba gaçdy. Köşüm öl, zoragyň bolsa gowy. Meni bagyşlaň, inne giýjak alman. Wagtyna gel. Bar, sapaňa gir. Tiýdirek. Ey Rahu, sen kögüşüňe näme boldy? Bu joň suwa salyp ýuwupdyr. Ey doganlar, hani ýol beriň, o ýerde näme bolýany menem göreýin-ne? Mektep arasynda bolýan ýaryş. 3-nji bayrak kögüş. Rahu, tiýdirek berik gel. Näme ýallanyny gör tiýdirek. Ýaryş, 3-nji ýeriň bayragy kögüş. Urra! Samir beýinçilik bolma. Ýarışda mektep awraýyny sen orarsyň. Düşündiňmi? Sen şatmy? Sen kakaň ýagdaýyny näýli? Girsen bolýarmy jenap? Bolýa. Gel gir. Ertiriňiz haýyr.
Ertirin hayır, aydı ver. Jenap, men Rahul Miyakta 6-da sınıftan. Men yarışa gatnaşmak isleýän. Menim hasap almaňyzy haýyş edýän, gaýrat ediň. Bıçırık däl, hakyky yarış. Eger men seni yarışa goşdum, onu mektebiň awraý gaçar. Sen düşünýärmi? Mektepde sendidem okuyuply olanlar köp. Şoň üçin men seni goşup biljek gel. Jenap, haýyş edýän, men ören çaltyrgap bilýän. Size söz berýän, men mektebiň awraýyny gaçyrman. Haýyş edýän, men adymam ýazaýyň da. Yer bolýar. Eger men sana mümkinçilikler ötsem, sen yarışda ılgar ýalyp gowy kuguşuň barmy? Jorabyň köýnegiň barmy? तुम्हारे Kuguşuňy teredäňde sen 100 metrem ılgap bilmersiň. Han bar, sapaňa bar. Bar, gidiber. Gaýrat edäýiň de. Men ýynnam. Maňa ýok diýmäýiň de Jenap. Mektep maňa gownur. Haýyş edýän, gaýrat ediň, ýalbarýan. Men sana git diýdim. Haýyş edýän Jenap. Haýyş edýän, men haýyş edýän Jenap. Hey, ýaş ýigit. Han berk gel. Awa Jenap, Sen gogul gaýaň. oň peýdasy ýok Jenap. Men ýarşa gatnaşatym gelýär ýöne bolanok. Sen mektebi masgara edersiň diýerler. Men gowy kögüşmem ýok. Gowy köýnegim ýok. Eşigim ýok. Hiç sadymam ýok. Hani ýylgyrsana ýaş ýigit. Sen görüşi dogam etseň, ýeňilmersiň. Dogrymy? Han aýtsana. Durmuş ýeriň çaltdygy bilen barýa. Men sözlerimi unutma. Sen okuyuply git. Bar güýjüň bilen darajar. Hiç zatdan gorkma. Bolýarmy? Bolýar Jenap. Umuman bu dünýede duruşuna durýan zat ýok. Sen bugünkü şowsullygyň baky däl. Ertir şowlu bolar. Olan baky däl. Hut senem menem baky bolmaşymy diýäli. Siziň aýdanlygyňyzy unutman. Men gitmeli Jenap. Ýigit. Sen adyň näme? Haýsy mektepde okuýaň? Men Rahul Miyakta 6 mektepden. Üstünlük ardy edýän. Sag boluň Jenap, hoş. ये इंटर Baçarık däl hakyky yarış. Sen yarışda algar ýalyp gowy kuguşuň barmy? Jorabyň köýnegiň kuguşuňa teredäňde sen 100 metrem ylgap bilmersiň. Men sana bir ýerden git diýän.
Git bir yerden, men sana git diýdim. Rahul oğlum, bazara gidip göýgönim alyp gelsene. Tut. Bar tiýdirek. Hani bola? Tur oğlum. Kaka, menem gideýin. Bolya gidäý. Sen edýäniň näme? Gowjy ýörep bilen okmy? Sen bir zatlar pikirlendiňmi? Eger men ýarşa gatnaşyp bilsedim, onda mesele çözülerdi. Ýöne tälimçi sen mektebi maskara edersiň diýäde. Bir kilo pomidor. Onu biz näme etmeli? Neçe wagt ağırlak gelmeli he? Näçe? 20 rupiýa. Kulak puja. Yine birazrak şu ýagdaýda gezmeli bolar. Biz ýokman çykalyga tapar. Rahul. Bu pullara biz ören köp salyp bilerdi. Yok puja. Bu bizim pulumuz değil. Doğru. Onu iyisine vermeli. Cenap, durun. Ine sizin kapçığınız. Hawa, men gapçygym. Sağ bolun. Sağ olun cenap. Yok. Borç, on bakasına yetip olmaz. Sağ olun cenap. Men birazrak sowulga pulum var. Men on sana bereyin Rahul. Mümkün men tigirim satars. Mümkün on üçin dilekçilik eders. Han sen bolsana. Rahul gelýär. Kulak as. Bizim hemmämiz dost şeýle gerek. Hawa, bizim hemmämiz dost. Men on bilýän ýöne näme boldy? Eger biz dost bolýan bolsak, onu sen aladan biriň adam şeýle dämi? Hawa, bu dogry, kut şeýle. Şu kynçylyklardan baş alyp çykmak üçin biz sana kömek etmekçi bolýas. Ine şu menden. Ine men sowulga pulum 10 rupi. Men bolsa pul salynýanymma? Meňem pul salynýanymma? Pul ýygnap biler. Şeýdip kynçylykdan çykar. Ören gowy. Hawa! Hemmäňize sag bolun. Men bagtym çygdy. Men şular ýaly gowy dostlarym bar. Ýöne bu men kynçylyklarym. Men ony özümçe çözmek isleýän. Maňa gerek boljak kömek, olam sizin gollaryňyz. Sag bolun dostlar. Sag bolun.